Eý musulmanlar! Hususan jawan dostlar! Ebu Haýseme bagyna girende, bustanyna girende zenanasy oty, telärine suw sepigli, ýagny bir adamyň howasy açyljak ýer. Howasy açyljak ýer. Enbisat, munbeset boljak ýer. Adamyň howasy açyljak ýer. Delili nämekam zenanasyny görüpdir, bustanyny görüpdir, telärede suw sepegli Hezreti Ebu Haýsemany gabyz tutupdyr, mungabez bolupdyr, ýagny tutulypdyr, ýagny ýüregi gysypdyr. Ýagny dünýe şoňa dar bolupdyr. Delili näme şuň? Delili günäsi. Gowy gulak asyň, ýagşy açyklap aýdaýyn inşallah. Adam, Hazreti Mewlana beter owadan aýdýar. Çun jefa ari feristed guşmal, Çun jefa ari feristed guşmal, Ta ze nuksan warevi suye kemal. Hudaý Teala musulman adam bir günä iş etse we Hudaý Teala şo musulmana bir zat iberýär, öz-öz ýüregi gysylýar, dünýe şoňa dar bolýar-da. Ertir namaz okyp, bäş wagtyna gaýym adamlar bilýändir, bir gün gün doganda-da turasa, bir gün ertir namaz-da okymasa, dünýe dardyr, ýöne gaýadan gaçjak da ýalydyr. Şony Hudaý iberýär şol adama. Näme diýip, basym şony okaýar ýaly, basym toba eder ýaly, indikide galmar ýaly. Çün jefa ary ferestet guşmal, taze nuksan waredi suýi kemal. Bir wagt günä iş etseň, ýalňyşsaň, Allah Taala saňa bir zat iberýär, sen gulagyňy towlaýar. Bir mürebbi, bir terbiýet berýän bir mugallym ýaly bolup, Häýt, beýtme diýýär. Näme diýip? Taze nuksan warebi suýi kemal, şu kemçilik, şu günäni äpberip, kämillige gaşyn, Alla gaşyn öwrüler ýaly. Muny hemme musulman bilýändir. Bir namährem bilen irtibat tapýar, bir kepleşýär, gülüşýär, namazyna zerer, öýüne gelýär, darykýar. Estagfurullah aýdyp, tesbih aýdyp, lä ilähe illallah aýdyp, ýuwsa, ýene açylýar. Ýa namazy galýar. Ýa bir ýalňyşýar, biriniň owadan kefine allanyp, gyýbat etýär, töhmet etýär. Soňram bir forum bibereket bolýar. Onam dähret kylýar, estagfurullah etýär, ýene öňki gün bolýar. Ýa bir bendäň malyny iýýär, hakyny iýýär, ýa zulum etýär, aýal doganyna, erkek doganyna, hemsaýasyna, ýa bir günä iş edýär, hakyny iýýär, öz-özi darykýar, ýüregi gysýar. Owadan nuşejan edip bilenakda şony. Şony Hudaý Tagala şeýtýär. Eý bendäm, beýtme, göze saňa dünýe garaňky diýip dur diýdigi-da. Ýagny, Hezreti Ebu Haýseme-de şeýle. Ýogsa bagyna girip dur, bustanyna girip dur. Adamyň howasy açylýan ýerde, emma şoňa girende ýüregi gysypdyr-da. Näme diýip, şon Resulullah çölde dur, şon Resulullah gyzgynda dur, muňa haram öýünde oturmak. Şaýatda ulamalar oňa kofr diýip aýtsyn, şoňa razy bolsa, näme işgaly bar diýse. Aha, günä iş bolansoň, muň ýüregi gysyberipdir. Bes, sen jowan dost-a, ýaşapsaň dälmi? Günä iş bolanda öz-özüňi garaňkyraýaň-da, şo Hudaýdan bolan sowgatdyr. Derrew Estagfirullah aýt, Subhanallah diý, Elhamdülillah diý, bir gowy zat et, ýa bir dähret kyl, derrew ýuwularsyň, gönenersiň. Emma şoň Hudaýdan gelen sowgady tutmasaň, bir darykýaň-da şomuga, şony indemeseň, günä diýenleri günä çekýändir. Oňam ýene bir günä eder adam. Oňam ýene bir günä edersiň. Oňam ýene bir günä edersiň. Günä diýenler mydam günä çekýändir. Şu gürrüň ýadygärlik Allaň galyň. Sogap diýenler sogap çekýändir. Öýüňizden dähret kylyp bärik ugrajak diýäňde hamana, goý açyklaýly men üstünden geçmäýin häzir bu gürrüň. Dähret kyljak diýip ugraýaňda, awwal seň ýüregiň açylýar. Göze sogap sogap çekýändir. Jemagata ýetişýäň. Dostlaryňa sataşýaň. Wagyz-nesihat eşidýäň. Resulullahyň mübärek gürrüňini eşidýäň. Haýyr-doga şirket edýäň. Daşary çykyp barýarkaň ýüregiň açylýar. Allah ýadyňa düşýär. Agallym öýe baryp ýatansoň-da nuruň eteginde ýatan ýaly bolýaň. Gör, sogap diýýänler sogap çekýändir. Emma günä, günä çekýändir. Bir günä, ertir bilen bir adam bazara gitýär, günä, ertir namaz okyman-ha. Bazarda-da ýene günä edýär-de. Aý, öýlän baramda toba ederin diýýär, öýlesini-de dogry okyp bilmeýär-de şo. Oňam ikindisini-de dogry okyp bilmeýär, şo gün ýalandan geçip gitýär-de günä bilen. Ine, açyjak sadaja gürrüň şi. Düşünilmer ýanak gürrüň däl, agyr gürrüň däl. Hezreti Ebu Haýseme-de öýüne giripdir, ýüregi gysypdyr. Berekella Hezreti Ebu Haýseme, ýüregim darykýa, aýal näme bolýa maňa, aý ýüregim agysýa diýip ýatmandyr. Ýüregi gysanda näme etipdir? Düýesini minakyna ugraberipdir. Yzy näme boldy? Gör, sogaby indi sogap çekip otyr. Resulullahyň haýyr dogasyny alypdyr, tamam boldy-da. Dünýesi, ahyraty tamam abat boldy. Tamam abat boldy. Bula äwwelki ders. Ikilenji ders. Bismillah. Eý jemaatlar! Zenanasynyň ýüzüni gözläpdir. Yzyndan-da zenanasy gygyryp galypdyr. Türkmen ili elhamdülillah köplerç zenana jemaat gowy görýär äriniň salyh bolmagyny. Hem gyz oglanlar, hem gelin türkmen hemmesi. Doga-da edýärler, ärim salyh bolsun, jufti, ýoldaşym salyh adam bolsun diýip. Elhamdülillah. Emma bir az adamlar bar, zenanasy halamaýar şol adamyň dindar bolmagyny. Şol adam harama bulaşsa gowy görýär. Mahwarada haram zat gözläp baham oturmagyny gowy görýär. Ýa şi tefsir jelesesi, Resulullahyň ýaşaýşy, şoň içinde otyňyz, görüp duňyz-a. Hamana zenanasy ibermeýär. Ýaňky Hazreti Abu Haýsamany gözle, zenanasyny yzyny gözlemän galdy. Zenana bolsun, är bolsun, ene-ata bolsun, dogan bolsun, Hudaýyň nurundan alyp galjak bolandan soňam, Şoň ýüzüni bir adam gözläpde dinden galsa, bilýäňizmi şu dünýede näme zejri bar? Ozal kän agzalandyr şu minberde. Şol adama Hudaý zejr berýär. Nämäni zejr berýär? Şoň zenanasynyň özi şoňa duşman bolýardy aýendede. Ozal kän geçendir şu gürrüň. Bir adam zenanasynyň ýüzüni gözläp sogapdan galsa, ýagny zenanasyny güldürjek bolýar günä iş edip. Şo zenana basym bolýar, duşman bolýar. Öz içinde gören zatlarymyz beter kän şu milletiň içinde. 5-6 ýyl mundan ozal tefsiri şu mejlise galman gelýän bir gül ýaly oglan bardy. Ýörite zenanasy asylyp, asylyp, asylyp alyp galdy. Bir neçe hepde mundan ozal zenanasy öýe gelip aglap otyr. Kimiň zenanasy? Men falanyň zenanasy. Ha, 5 ýyl, 6 ýyl mundan ozal gelerdi. Gowy habarymyz bar, zenanyň özi alyp galdy-da. Ha, näme boldy? Ahunjan näçe wagt bäri öýe-de gelenok, öýe gelse duşmançylyk dargap barýas, bir zat edip bolmarmy diýip aýdýar. Allaň wädesi dogry gidýändir. Ýogsa ärini fasyk etdi şo zenana. Ärini pasyk etdi. Eger şu mejlisde durup, şu durşuna kyýamata garşy giden bolsa, perişde bolup dünýeden geçerdi. Emma heleýini güldürjek bolup, heleýiniň kefine hawa diýip-de, indi zenanasy bilen duşman bolup otyr. Resulullahyň sözüni okyp bereýin. Men iltemese mahamidan nas bi maasillahi azza we jelle Ada hamiduhu minen nas lehu zamman. Keza fil jema li Sýuti. Bir adam dostunyň, heleýiniň bir zadynyň göwnüni görjek bolup, haram iş edip şony güldürjek bolsa, Hudaý Taala şol adamy şoňa duşman ederin diýipdir. Şu heleýiniň göwnüni görjek bolup günä iş edýär-de, ulkan berekedi äpberkitýär-de, Hudaýyň gaýraty, Allaň azamaty ijaza bermeýär şu ikisi mydam dost bolup gezmege. Hudaýyň azamaty ejaza bermeýär şo ikisi mydam dost bolup gezmege. Allah Tagalaň azamaty ejaza bermeýär şo ikisi mydam dost bolup gezmege. Şony şoň göwnüni görjek bolup Hudaýyň gaharyny getirdi otyda. Bi hiç unwan şu mahala çenli taryhy beşeriýetde bir nefere kök düşenakda kafirden musulmandan. Hiç wagt Hudaý ejaza bermeýär ikisi uzak gitsin. Duşman bolýar basymlykda. Hazreti Abu Haýseme etmändir ony. Bir allandy durdy dämi? Yzyny gözlemän gidipdir. Gönenmedimi? Ýagny şu gürrüňden bir ters adamlar şu gürrüňe näme alýar? Nä oglan şoňa ýetişmelidämi? Heý oglan şoňa ýetişmäň gürrüňimi şu mahal? Gürrüň şi zenanaň göwnüni görjek bolup harama mubtala bolmak. Oglan şoňam güldürjek diýip Hudaýyň nuruny äpbermek. Ahyratyň bibat etmek düşünmer ýaly gürrüň däl kibi, ters çeker ýaly gürrüň däl ki. Näçe ha gelinler bar, hüjrä zeň urup aglap otyr ahunjan näme? Öýümizde mahwara ýokdy. Ärime haheş çekip, haheş çekip, ýok haram aljakgä diýdi, ýok haram aljakgä. Ahyr özüm aldyrdym diýýär. Indi, ýagny ärini fasyk etipdir. Ärini, öz jostuny fasyk etipdir. Indi ahunjan öýümde bereket-de ýok, nur-da ýok, başyndan-da turuzyp bilemok. Dargadym ahunjan diýip möňňürip-möňňürip aglaýar. Hudaýyň wädesi hiç wagt ters turmaz. Hudaýyň dinini zereňlik bilen ýykyp bolmaz. Hudaýyň ýakyp goýan çyrasyny söndürjek adam öz gözi-gaşy ýanyp, dünýesi aba, ahyreti bibat bolar. Ine, Hezreti Abu Haýseme zenanasynyň ýüzüni gözlemän gidipdir. Şol indi ýüzüni gözlese, Resulullahny çölde goýup özi yzda galma bolýar. Iman kabul edermi şony? Musulmançylyk kabul edermi? Içeriňe ýagşylyk et, ýagşylyk etmäni Resulullahdan öwren, ömründe bir gezek gaharlanmandyr öýüne. Emma diniňe zerer berme. Ahyratyň bibat etme. Ahyratyň zaýalama. Hakyl gürrüňdir, mana gürrüňdir, maňyz gürrüňdir. Dünýä ahyr derdiňe derman gürrüňdir, gadyryny bil aýdylýan gürrüň. Ine, Hazreti Abu Haýsemaň gürrüňi geçdi. Hulasa goşuldy. Pygambaryň haýyr dogasyny aldy. Indi üç nefer galdy. Üç nefer küllen galdy, tamam boldy. O üç neferi göreris, soňram näme diýerler? Tobalary nähili? Hudaý Taala näme aýat inderýär? Olar pygambarymyz Emeden gelende, Tabukdan öwrüp Medinä gelende öňünden çykýarlar. Dogruja ýaltalyk edip galypdyrlar. Soňram gürrüňini aýdaýyn, ýöne ýarym dagyga ýetirmäýin. Şolaň içinde Hezreti Ka'b näme diýýär? Ertir bir düýe alyp giderin diýdim diýýär. Hak musulman ha. Am ertir boldy diýýär, aý bir gün yzyndan kowaryn diýdim diýýär. Bir gün boldy diýýär, aý ertir gidarin diýdim diýýär. Tapba galdym ki galdym tamam boldy diýýär. Ertir birigüne goýup galdy Hezreti Kab. Ony göreris soňram näjire bolýar. Allah Taala ömür berse. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam Tebuka gaşyn barýar. Ýolda Semud kowmuň üstünden geçipdir. Ýene on dagyga gaýgysyz aýdaýlyň, yhlas bilen gulak asyň, diniňiz dünýäňiz abat bolsun. Semud eşdensiňiz. We ila Semude ahahum Saliha. Salyh pygamberiň kowmy. Salyh pygambere gowy bilýänsiňiz. Salyh pygamber gysgaça mun aýdaýyn. Kän kowmuny imana çagyrypdyr. Musulman bolmandyrlar. Şolaň kowmy-da şu Suudide ha, Arabistan Suudide. Salih pygamberiň kowmy. Hejr diýen şäher. Şeş mahal Medaine Salih diýerler şo şo şäherlere. Medaine Salih. Ohm Salih pygamber kän çagyrypdyr bular, etmändirler. Az adam musulman bolupdyr. Ahyr kafir kowumlar aýdypdyr, şu dagdan düýe çyksa, Biz musulman bolaýyl diýip, şul aýdýan gürrüňim hut Kuranda bar. Allaň kelamynda bar. Ohm iki rekat namaz okyp Hudaýdan diläpdir Salyh pygamber, Hudaýa şu dagdan bir düýe çyksyn diýip, ohm bir maýa bir düýe orkajy düýe şotura made bir maýa ýarlakana çykarypdyr. Düýe. Ohm bir topar kafirler musulman bolupdyr. Gysgaça geçirip barýan ha. Köpüsi hemmesi musulman boljak bolupdyr ha. Bir topar allaýan adamlar, ýo bu jadygär, ýo bu näme, ýo bu näme. Salyh pygamber-de beter bir mihriban adammyş. Kowmuna azap inermika diýip ini edep edemiş. Oňam, Eý kowmum diýipdir. Kezzebet semudu bi tagwaha, iz inba'ase eşkaha, fekale lehum Resulullah naqatallah we sukyaha. Bilýän suraňyzda bar haş. Kezzebet semud. Semud şu Salyh pygamberiň kowmy-ha. Fekale lehum Resulullah naqatallah we sukyaha. Oňam Salyh pygamber aýdypdyr, Iman-a getirmediňiz, agallam şu dagdan çykan düýäni öldürmäň diýipdir. Şuňa degamaň diýipdir. Muňa degseňiz äpet azap iner Hudaýdan diýipdir. Oňam muňa degmeden gorkupdyr adamlar. Oňam şu kowmuň içinde iki däne owadan zenana barmyş, owadan-da gyzlary barmyş. Ýaňky gürrüňe-de meňzeş şa bu gürrüňler. O zenanalar aýdypdyr, her kim şo düýäni öldürse, bizi-de alyp bilýär, gyzymyzy-da alyp bilýär diýipdirler. Kafirmişdikle-de. Dünýe heleýiň owadan allaýanlygyny gözleň. Iki däne owadan zenana aýdypdyr, gyzlary-da owadanmyş. Her kim şo düýäni öldürse, bizi-de alyp bilýär, gyzymyzy-da alyp bilýär, biz şoňa mogçak berjek diýipdirler. Oňam iki nefer Idim ba'se eşkaha, içinde bir betbagty turup şo düýäni öldüripdir. O birde baryp eliniň gamasy pyçagy bilen baryp aýaklaryny tikeläpdir. Salyh pygamber Temetta'u fi darikum selasete eýýam, zalika wa'dun gaýru mekzub. Häý, kowumym, düýäni öldürdiňizmi? diýipdir. Üç gün wagtyňyz bar, üç günden üstüňize äpet iner diýipdir. Äpet injeginiň alamatyny aýdaýyn diýipdir. Ertir ýüzüňiz saralar diýipdir. Birigün ýüzüňiz gyzarar diýipdir. Üçülenji gün ýüzüňiz dym gara bolar, oňa bilersiňiz üstüňize äpet injegini diýipdir. Ruzy evvel ruýy hut dident zerd, mizedent ez naumidi ah serd. Hezreti Mewlana aýdýar. Ertir bolupdyr, ýüzi gözleri agaç ýaly sam-sary bolupdyr. Bula bilipdirler, äpet injek. Ikilenji gün bolupdyr, ýüzi gözleri gan üýşen ýaly dym gyzyl bolupdyr. Şot siýah ruzy sowwum ruý heme, hukmy salyh rah şot bi melheme. Üçülenji gün bolupdyr, kömür ýaly dym gara bolupdyr üstüleri, ýüzi gözleri. Indi hakykat belli bolupdyr, äpeti gözleşip oturmalylar indi. Eý jemaat, nämeden bolsa gowşak kowum. Hemmesi çöke düşüp oturypdyr. Adam üstüne äpet injek bolanda, boýun alanda çöke düşüp ýykylaýan bolmaly. Näme ýaly? Duşaklanyp damagy çalynjak düýe ýaly. Hezreti Mewlana näme diýýär? Çon heme der naumidi serzedend, hemçe uştur der dözanu amedend. Üstüler ýüzleri dym gara bolupdyr. Äpeti gözleşipdirler, damagy çalynjak düýe ýanak bolup çöke düşüp oturyberipdirler. Fe ahazethumur rajfe. Inna arsalna aleyhim sayhatan wahide fekanu kehaşimil muhtazir. Allah aýdýar. Hudaý Taala iki äpet inderipdir. Biri bir şedid ýer titräpdir. Perişdäk-de aýdypdyr, birje gezek ses et, hemmesi darkyllap ölsün diýipdir. Gaty ýer titräp, oňam äpet inip, perişde-de ses edip, hemmesi dargapdyr, musulmanlardan başgasy. Hazreti Möwlana näme diýýär? Äpet inende çöke düşdi-da. Hazreti Möwlana näme diýýär? Zanu andem zen ki ta'limet konand, wez çenin zanu zeden bimet konand. Häý, ozal molla bolup çöke düşüp oturan bolsaň, bizire äpetde çöke düşmerdiň diýýär. Berekella Hazreti Möwlana! Ozal molla bolup çöke düşüp, ahunjandan mekdep öwrenip, Kuran öwrenen bolsaň, äpet inende çöke düşmerdiň. Ýagny üstüňe äpet inmerdi diýdigi-da. Ozal çöke düşmediň mollaň öňünde, indi äpet inende çöke düşdüň diýýär. Ozal ahun mollaň öňünde çöke düşmediň diýýär, indi äpet inende çöke düşdüň diýýär. Beherhal, o kowum dargady, he ora gawy kowummyşdyk, şu mahalla bar şolaň eseri, Medaini Salihde. Pygamberimiz-de Tebuka barýarka, şolaň jaýlarynyň üstünden geçipdir. Ine göreli näme gürrüň bolýar, gysgaça. Adamlar barypdyr, heý görseli ulukan-ulukan jaýlar bar, daglar köwüp-köwüp owadan jaý bejertdirler. Heý ulukan-ulukan daglary. Ýerden öý bejertdirler, daşdan jaý bejertdirler, dagdan jaý bejertdirler. Şu mahalla bar-ha şo. Medaini Salih Suudide. Pygamberimiz narahat bolupdyr sahabalarynyň şolaryň jaýlarynyň girýänligine. As-salatu jami'a. Üýşüň namaz okaýalyň diýipdir. Bir namaz wagt bolupdyr-da. Hom mübärek eli bilen düýesiniň noktasyndan tutup aýdypdyr. Ma tadhuluna ala qawmin gadiballahu taala aleyhim. Eý sahabalarym, Allaň äfeti inen milletiniň öýüne nädip girýäňiz diýipdir. Yzyny olas. Innen nase nezelu arda Semud we istaqaw min bi'riha we i'tajanu bih. Fe emerahum Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem en yuhriqu ma istaqaw bih we en yu'lifu el-ibile el-ajina. Pygamberimiz aýdypdyr. Her kim şu kowmuň guýusynda suwly guýular barmyş. Her kim şu guýudan suw çeken bolsa, suwuny yzyna guýsun diýipdir. Her kim şuňa hamyr edip, una hamyr ýugran bolsa, şu hamyry iýmesin, şony çörek etmesin, düýelere berasyn, itlere berasyn diýipdir. Şu kowmuň hiç zadyndan istifade edmäň, Hudaýyň äpeti inen milletidir bular diýipdir. Hatda fykh hanafymyzda gürrüň edýär, şolaň suwlaryny nejis diýip hökm edilmeýär diýýär. Pak-da bolsa, nejis däl-de bolsa, şol äpet inen millet bolansoň, Resulullah aleýhissalatu wessalam, Hudaýa yşky bolansoň, Hudaýyň gaharyny inen milletiň hiç zadyndan istifade edmäň diýip hökm etdi diýip aýdýar. Nahar bişiren bolsaňyz, naharda döküň diýipdir. Hamyr, un, hamyr ýuguranda bolsaň, ony ite beriň, düýä beriň, iýmeli däl diýipdir. Äpberiň hemmesini diýipdir. Ol beýriräkde bir düýe bardyr, Salyh pygambaryň düýesiniň suw içeni, şondan bardan suw alaň diýipdir. Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam ýaňky kowum äfeti inen millet, aham näme etipdir pygambarymyz? Girjek bolsaňyz diýipdir, arabysyny okysaň wagt geçip barýar. Girjek bolsaňyz giriň diýipdir. Ýuwaşjaçykdan girip, aglap-aglap çykarsyňyz diýipdir. Aglamajak bolsaňyz, içine girmäň diýipdir. Hudaýa bizi şijire äpet, şijire kowum, bize äpet indirama diýip, gözüňizden ýaş akyp, ýüregiňiz aglajak bolsa giriň diýipdir. Ýogsa-da girmäň diýipdir. Özi näme etip duran pygamberimiz? Düýesini münüpdi, üstüne-de geýimini oklap, döwrügini gözlemäni, düýesini gaty kowupdyr, Gitjek men äşgadan basymrak diýipdir. Hudaýyň gaharyna düşämaýyn diýipdir. We setja thawbahu eý kanna thumma zajara we asra. Üstüne geýimini oklap, düýesini gatyňrak kowup, çuw edip, basymrak gideýliň ştadan diýipdir. Men-ä barýan hol diýipdir. Ugraň durmaň ştada diýipdir. Ine, şeýtdirip Tebuka gaşyn Semud kowumyňda äpet inen milletiň-de deňesinden geçipdirler.